Gepliyer Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligimize başlaýarys. Siriýanyň prezidenti Başar al-Asad soňky 4 ýylyň dowamynda birinji ýezek daşary ýurda sapar etdi. Ol 20 oktýabrda duýdansyz Moskwa baryp Orsiýanyň prezidenti bilen gepleşik geçirdi. Muňa näme sebäp boldy? Radiomyzyň habar merkeziniň taýýarlan synanyň mazmunyny habarçymyz Aras Perwişden dinläli. Orsiýet bombalaýyş kampaniýasyna başlaly aradan 3 hepde geçmez garaşylmadyk wezit bilen Moskwa bilen Siriýa prezidenti Başar al-Asad Orsiýanyň prezidenti Vladimir Putin bilen duruşdy. Orsiýanyň 30 sentýabrdan bäri Asada garşy güýçleri bombalamagy geçen ençeme aýyň dowamyna goranyşda bolan rejimiň Sewiş meýdanyna öz pozisiýasyny güýçlendirmegine getirdi. Ýöne Asady harby taýdan goldamak Orsiýanyň Siriýadaky strategiýasynyň diňe bir bölegi. Onuň beýleki bölegi halkara gepleşiklerine ýol açyp Siriýada barýan raýat urşuny soňlamakdan ibaret. Asadyň Kremle barmagy Moskwanyň diplomatik köçüminiň başlanmagynyň alamaty bolmagy mümkin. Asad 2011-nji ýylda Siriýa krizisi başlaly bäri ýurtdaşyny eden ilkinji saparyna Moskwa barmak bilen özüniň işi okyply döwlet başçylygyny görkezýär. Sapar Asadyň ýagdaýyň durnuklygyna azakane bir baglaýandygyny, paýtagtda özü bolmasa da ýurdun aýak üstüne galmagy okyplydygyny görkezýär diýip Moskwanyň Carnegie merkeziniň analizçisi Nikolay Kozanow aýtýar. Kozanowyň bellemegine görä bu sapar Damaskyň özü üçin hem ähmiýetli. Визит Асада, он имеет важное значение для самого Дамаска. Asadyň saparynyň Damaskyň özü üçin hem aýratyn ähmiýeti bar. Siriýa prezidenti uzak wagtdan soň ilkinji gezek ýurdu terk etdi. Bu onuň ýagdaýyň durnuklydygyna azakane ananýandygyny görkezýär. Beýleki tarapdan bolsa bu Orsiýanyň Siriýadaky hawa zarbalarynyň Moskwanyň ýerleýän maksatlaryna ýa-da aryndan Arab Respublikasy Siriýanyň rejiminiň pozisiýasyny güýçlendirmek baradaky maksadyna ýetip gelýändigini aňladýar diýip Kozanow aýtýar. Edilmeli inneki iş bolsa Orsiýanyň Siriýada täsirleri bolan daşky güýçler bilen gepleşiklere täzeden başlamak hakda güýçli herekete geçmegi bolsa gerek. Bu hereketiň eýýän başlanan bolmagdy mümkin. 21-nji oktýabrda Orsiýanyň Daşary işler ministerligi, Daşary işler ministeri Sergey Lavrov bilen Amerikanyň döwlet sekretary John Kerry'niň Siriýa krizisini maslahatlaşmak üçin 23-nji oktýabrda Wienada Türkiýanyň we Saudi Arabistanyň Daşary işler ministerleri bilen duşakdyklaryny bildirdi. Siriýa krizisine parahatçylykly çözgüt tapmak barada halkara derejesinde ozal edilen tagallalar netije bermedi. Muňa sebäp bolan hem syýasy geçişiň bir bölegi hökmünde Asadyň häkimet başyndan aýrylmalygy. Gülmatar Türkiýe we Arab döwletleri Asad häkimet başyndan gitmelidiler. Moskwa bolsa bu pozisiýany reddetdi. Ted Karasik aýlyk döwletler baradaky analizleriň geňeşçisi. This idea of Assad leaving Syria with his wife and immediate family. Asad öz aýaly we ýakyn garyndaşlary bilen Siriýany terk etmeli diýen pikire Siriýa prezidentine garşy gozgolaň turguly bäri Moskwa garşy çykyp gelýär. Asad öz maşgala agdalary bilen Moskwa syganmaly diýen pikirden maksat ony we maşgalasyny syýasy taýdan ýoldan aýyrmak, şol bir wagtyň özünde de Siriýanyň prezidentiniň hem aýalynyň hawpsuzlygyny kepillendirmek diýip Karasik aýtýar. Putin bilen Asadyň Siriýanyň ýol başçysynyň ýurtdaky inniki roli hakda pikir alşan bolmagy ähtimal. Analizçileriň aglabasy Siriýa prezidentiniň täze hökümete ýol berip häkimet başyndan aýrylmagy barada Putin bilen Asad alaşandyr diýip pikir edýärler. Для Москвы, в свою очередь, этот визит также чрезвычайно важен, потому что Orsiýanyň ýol başçylaryny uzak möhletli harby operasiýalaryň gyzyklandyrmaýandygy belli zat. Ýöne olar operasiýany soňky sepkide ýetirmek isleýärler. Soňky sepkit bolsa Orsiýa Siriýa ýaranlygynyň harby taýda niňiş kazanmagy däl, eýsem Siriýanyň häkimetleri bilen opozisiýanyň arasynda gepleşik prosesine başlanmagy diýip Kozanow aýtýar. Habarçymyz Aras Perwişiň maglumatyny dinlediňiz.
Habarlar gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Azatlyk Radiosu Türkmenistanda işlejek fotojurnalist gözleýär. Biz bilen işleşmek isleseňiz Azatlyk Radiosu bilen e-mail ýa-da telefon arkaly habarlaşyň. Elektron poçtamyzyň adresi hat e-mail belgisi azatradio.org. Moskwadaky telefon nomerimiz 7-926 236 0455. Azatlyk Radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we foto seriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salaýymyz Azatlyk Radiosu. Gepleýär Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Demirgazyk Owganystanda hökümet güýçleriniň Jowuzjan vilayatynyň Hamýa betrawyny söwüşejileriň elinden gaýdyp alanlygy habar berilýär. Bu harby çäreleri vice-prezident Abdulreşid Dostum ýolbaşçylyk edýär. Owgan türkmen serhediniň golynda ýerleşen Hamýapdaky soňky ýagdaýlar barada Owganystandaky habarçymyz Şamirdan Gulumradynyň taýýarlan maglumatlaryny dinläli. Demirgazyk Awganystanyň Jowuzjan vilayatynyň Hamýa betrabynda vice-prezident general Dostumyň ýolbaşçylygynda jeňçilere garşy harby operasiýa geçirilýär. Bu harby operasiýa Awgan güýçleri bilen bir hatarda vice-prezident general Dostumyň ýürüte güýçleri hem gatnaşýar. Resmiýetlerin aýtmagyna görä çatışykda 20 golay jeňçi helak bolupdyr. 15 jeňçi yaralanypdyr. Ençeme militant tutsak edilipdir. Vice-prezident general Dostumyň metbugat wekili Sultan Paýdynyň Azatlyk Radiosyna aýtmagyna görä Hamýa betraby jeňçilerden ýygyna gaýdyp alınıpdyr. Uruşda 6 Awgan harbisi ölüpdir we 6 harby yaralanypdyr. Harby çäre vice-prezident general Dostumyň gödegçiliginde öňe barýar. Jeňçiler etrapdan gaçyp çykýar. Talep söwüşçileri Amy derýanyň ortasyndaky adada gaçyp geçdi diýip Paýdy aýdýar. Bizler Hama bulusaligida keldik, ameliyat başladı, taliplarga karşı taliplar şurada barıdı, taliplar Amu daryodan vaqqa qochdilar. Hamýap etraby epetli wagt bäri jeňçileriň kontrolundady. Etrabyň dowgala atly ýerinde ýerleşen Awgan güýçler bilen jeňçileriň arasynda 15 gün bäri ýaragly çaknaşyk barýardy. Jeňçilere garşy geçirilýän harby operasiýanyň netije berendigini Hamýap etrabynyň hakimi engineer Ahmet Azatlyk Radiosyna aýtdy. Hamýap etrabynyň şu gün akşama çelli jeňçilerden päklenjekdigini hakim ma'lum etdi. Eğer bağıramasa bir yarım kalan olalım ameliyatımız devam var. İnşallah şunun da bazı gerekçeler ve suratı umum paklaştı teslimimiz var. Hamýap etrabynyň hakimliginiň binasynam jeňçiler ele geçiripdi. Etrabyň adara binalaryny ýumrypdy. Hamýap etrabynyň bazarynyň hem jeňçilerden arasalanandygyny hakim aýtdy. Uruşda asuda ilata ziýan ýetmändigini ol belläp geçdi. Şu bilen bazarın içinde Hamýabyň hemme merdimler çağırýan aramlı değişiklik bilen değişikligini başlasalar. Hakimiň aýdyşyça jeňçileriň käbiri asuda ilatyň üýünde bukunypdyr. Jeňçileriň gellenendigi guman edilýän üýler hem barlamak gözüňde tutulýar. Men özüm hem häzir Hamýap etrabynyň şäherinde diýip hakim aýtdy. Bir yarım öýlerde gizlenip ýatan köprekler bolsa ameliyatta aşym orada öldü köpregi. Şun mana bildirik ameliyatymız dowam baş. Eger her ýerde bolsa da bular tutup alar güýçlerimiz. Men şimdi uluswalykda şun kapitanda şäher bar. Şäherin içinde özüm şöydesi bile söhbet edip otyn. Etrabyň hakimliginiň binasynyň böleki döwlet adaralarynyň gaýtadan dikeliljekdigine hakim gurrun berdi. Çünki döwlet adaralarynyň binasyny jeňçiler weýran edipdir. Hamýap etrabynda jeňçilere garşy geçirilýän harby çäre garkyn etrabynda ýerleşen Erbeki atly türkmen ýaragylary hem gatnaşýar. Türkmen ýaragalarynyň komandiri Gurbanurdy komandanyň aýdyşyna garanda Türkmenistan öz serhedini berkidipdir. Harby tank böleki harby enjamlaryny serhet ýakada ýerleşdiripdir. Jeňçileriň köpsi öldürildi. Galanam gaçyp çykdy. Men özüm häzir Hamýa etrabynyň çöpildepe atly ýerinde. Etrapda bir jeňçem göze ilmeýär diýip komandir aýdýar. Yaragly alan ýok, yaraglyň öýlen öldü kaçan gaçdy. Tutuldy bir ýerinde de yaragly adam görnen ýok. Kaçanlar kaçan, ele düşen, süwlemen özümem çöpildepe ortam militer. Ýa-ni aňra şora we şerhatna ütülmýär, olar hem ýerine taň goýugly. Hamýap etrabynda barýan ýagdaý barada Taliban heniz reaksiýa bildirmedi. Talep söwüşçileriniň ölümi we tutsak edilmek bilen baglam maglumat ýaýratmady.
Şaymerdan Ulumradi, Kabuldan Azatlyk Radiosu üçin. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk Radiosu elektron posta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimizin özüňizi iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgesi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk Radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Gepliýär Azatlyk Radio sesiýeti habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Mary welaýatynyň Taxtawazyr etrawynyň käbir daýhanlary şu ýyl paxta hatylynyň garaşylşyndan az boljagyny aýdyp girdeji almagyň ýerine bergidar bolup galmakdan howatyrlanýarlar. Habarçymyz Röşen Çaryýew bu ýagdaýyň jekmejekleri bilen gyzyklandy. Geliň onuň berjek maglumatlaryny dinläýäli. Şu ýyl Mary welaýatynyň Taxtawazyr etrawynda paxta meýdanlarynyň köp bölegi susuzlukdan ziýan çekdi. Bu ýagdaý esasy we Tomus aýlarynda howanyň gyzgynlygy 50 gradusga çylly ýetende howaçaly atyklaryň su bilen ýeterlik üçin edilmezliginden diýip hasaplanýar. Taxtawazyr etrawy arada gurrun birende susuzlukdan agyr ziýan çeken howaçy meýdanlaryna hususan da gaz bilip sanalýan etrawyň Rawatkaşan derýasynyň ugrunda ýerleşýän 3 tane daýhan birleşiginde duş gelse bolýar. Rawatkaşan derýasynyň golaýlarynda tendi ýaşlyk we azatlyk daýhan birleşiklerine degişli ekin meýdanlary ýerleşýär. Şol ýerleriň umumy meçhurnyň 1000 hektardan geçýändigi we etrawyň paxta plany doldurmakda esasy şu meýdanlary bil baglaýandygy aýdylýar. Bu ekin meýdanlary derýanyň arasynda ýerleşdi we ýere beýik bolan soň suw güýçli nasoslar bilen çykarlyp suwarylýar. Azatlyk Radiosu bilen töhbetde şolan käbir daýhanlaryň aýtmaklaryna görä, şu ýyl howanyň gaçyp gitmegi bilen nasoslar kadaly işläp bilmän soň ekin meýdanlary suwsuz galypdyr. Adatça ısyk howalarda tok üçinçiligindäki näsazlyklar, ýagny togyň güýjüniň kadasyz gelmegi nasoslary hatardan çykarýar. Hatardan çykan nasoslary oňaryp bilýän ýerli spesialistlaryň ýetmezçilik eden soň olar döwülse gaýtadan işe girilýänçe köp wagt geçýär. Daýhanlaryň aýtmaklaryna görä, nasoslaryň zerur enjamlary etrawa Diňemar şäherinden getirilýär. Şeýle ýagdaýda olaryň oňarylmagy köp wagt talap edýär. Bu hem öz nowatynda ekin meýdanlaryna öz ýaramaz täsirini getirýär. Ekarançylyk bilen meşgullanýan taşawadarlaryň käýürleri suň ýetmezçilik eden halatynda ilki başda howaçanyň gülüniň guraýandygyny, güli guran howaçanyň bolsa hasylsyz galýandygyny aýdýarlar. Bu hem käbir daýhanlaryň ýylyň soňunda hökümete bergili bolup çykjakdygyny aňladýar. Taşawadarda ilatyň aglawy bölegi daýhançylyk bilen meşgullanandan soň olaryň esasy ýyllyk girdejesi potrat ýeriniň hasylyna bagly. Planlaşdyrylan girdejesini alyp bilmedik daýhanlar häzirki döwürde ýylyň nähili geçjekdiginden alady edýärler. Taşawadyryň kendi daýhan birleşiginiň ýaşaýjysy 40 ýaşlaryndaky Himranyň hem şol ýerde 5 hektarlyk howaçy krim potrat ýeri bar. Ol öz ýerindäki ýagdaý barada Azatlyk Radiosyna şeýle gurrun berýär. Meniň ýerimde şu ýyl hasyl bolmady, hiç bolmady diýse-de bolýar. Başda howanyň ýalny soňra bolsa suň ýetmezçiliginden görýär hasylsyzlygy. Ýol başçylary izlendim. Ýöne olaram alaşyk görünýärdi. Oradan hasylyň tutmanlygy barada ak tutdum, ýogam karzdar bolup çykardym. Hemranyň aýtmagyna görä, onuň tanyşlarynyň ençemesinde hem şeýle ýagdaý bolupdyr. Käýerleriniň aladasy birini ödaralarına çelýetipdir. Hemme aladalaryna baramazdan ziýan çeken daýhanlar şu ýyl bergili bolup çykmandygyna şükür edýärler. Emma etrawyň paxtasynyň käbir ýerleri bolmasa-da, eýle ýerlerinde hasylan ganymat bolandygy hem aýdylýar. Bu şeýle ýagdaýa etrawyň marçak daýhan birleşiginiň paxtaçylarynyň misalynda görse bolýar. Taşawadyryň ýyllyk paxta plany 17.000 tonna barabardyr. Habarçymyz Röşen Çaryýewiň maglumatlaryny dinlediňiz. Şol bir wagtyň özünde de Mary welaýatynda paxtanyň ýygylman galýan meýdanlarynyň hem göze ilýänligi habar berilýär. Mary welaýatynyň Mary etrawynyň hakykat daýhan bileleşiginden özüni awadan berdiýi we diýip tanyşdyran Zenan paxta meýdanlaryndaky ýagdaý we paxta ýygmak bilen bagly öz tejribeleri barada Azatlyk Radiosyna gurrun berdi. Habarçymyz Sultan Açylowanyň geçiren bu töhfetdeşligini dinläli. Şular paxta ýygymyň gyzgalygyny döwre. Ýerlerde paxta ýygymyň gidesine ähile.
Ama partayımın gadagalanlı dövüşünler partayımlar her kim partay olsa yıkacak koy. Partaylarım erbetdel yönü geçen yıl never ko partaylar hoğusanna. Bir yüzü yığılmadık partaylarım ağırlı da yığılman. Partayıma gidemizde. Şon yal görüyen yerlemez açacaksa. Nefsin ağrıyata. Özünüzde kärende yer var mı? Ay 1 hektar yerim ma mene. Özünüzde kärende yer var bolsa, näme üçin ýylyň paxtasyny ýaňyz? Şoňa näme sebäp bolýar? Kärende yer bar, onu da gitýär. Daşyndan. Özümizin köyüne ýygam daşyndan gitýär. Özümizin köyüne ýygyp bilsek, ýene wagtymyz bolsa, ýene birim illik gitýär şeýdip, ýylynyň köyüne ýygyşýar. Kazanç etmek üçin hawa. Hem özüňem bir höwset ýa-da atça paltan wer. O mahal her kim alayjak mahalym diýip partaya ýanma. Birada çykansam diýerler, partadanam näme her kim kileňe gowun düşýär. 150-200 aşyr partaya ýalar, goýça pullanýar. Ýygmagy demizde pul gowy berýärler, ýygy bilsen төлýärler. Kilesine näçeden төлýärler? Kilesine 1200-1000 ýarym açenni. Köne pullan. Onun şonda baranyňda ýatakja, iýmit ýagdaýlar nähili bolýar? Ýatakja, iýmit ýagdaý öňüşmetse däl. O öýler berýär. Gydygyn nahar berýärmi? Ha, o gydygyn nahar berýär. O ýagdaýlar öňüşmetse däl. Näçe howzhan masywyna paxtaýyma baranyňda, meýdanlarda paxta ýanmasylar gözüyle okmy. Näme sebäpden paxta hazırly ýygnalman galýar? Paxta ýanmasyn kan göremzok bize. Yeterlik däl. Şu paxtaýan maşinler, tehnikalar bolarak bolsa paxtalar elbetde bir ýerde galmajak galla. Ýygylaýjak gally. El güýji ýetmese de paxtaýan maşinler şonu alaýjak gally. Ýöne galýata. Nefsin ağırdat. Ýanky hazırly ýygna bilmeýän adamlar kimler bolýar? Howzhan masywyna 100 hektar, 150 hektar yer alýan adamlar bar diýler. Şol adamlar kimler? Näme üçin ýetişen hazır ýerde galýar? Howzhan masywyna hawa 100 hektar, 150 hektar yer alýanlar bar. Hoçoýunlar alýar, goýça oňarýan hoçalyklar alýany. Eger ýarym tehnikalara mödünden bolýar. Onu şol egerinde şol meýdanda paxta galmalymy? Ýetişse ýygyna ýaşany. Şu ýagyn ýagymry bolmasa, edil gurgunçylyk bolup bir ýagdaý bolsa ýygyna ýa, bolmasa ýa patwar edip, şeýdip ýygyna ýa, şeýdip arasyna galýan ýerler bolýar. Ýetişbilmese. 1 hektar kärinde ýerim bar diýdiňiz. Öz kärinde ýeriňizde näçe hasyllandyryp bilýäňiz? Ay şol 3 ton, 4 ton berebilýär 1 hektardan. Girdejis näçe bolýar ýyl boýunça? Girdejim 15-25 milyon alýar. Köne pullan. Şol eklençiňe ýetdim hoçalyga. Bolmanam duranok eklençiňe taşynany işleýän, edarat işleýän nemeleň bolsa bolýar ol malyň ýene ol bolmanam duranok. Her kime bolýarym ol ýokdan. Habarçymyz Sultan Atçylowanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Gepleyer Azatlyk Radioty habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmen hökümeti 2016-njy ýylyň büdjeti üçin girdeje çeşmeleriniň biri hökmünde döwlet fondunyň obligasiýa gymmatly kagaýlaryny, döwlet zaýymlaryny ýaýratmagy göz öňünde tutýanlygyny ma'lum etdi. Türkmenistan döwlet zaýymlaryny, ýagny döwletiň içerki algy bergi bank biletlerini çykaryp ýyla arasynda ýaýratmak tejribesini geçmişde hem baştan geçiripdi. Şol tejribeler ýylata nähili täsir getiripdi. Kärdeşim Sehranyň Aşgabatly ýazyjy Aman Murat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Aman Murada, Türkmenistanda 2016-njy ýylyň döwlet büdjetine görülen taýýarlygyň çäginde algy bergi kagaýz biletini dolanşa girdimek teklif edildi. Indi şeýle tejribeler öňünmady, şeýle kagaýlar alanlardan biri hemsiz. Bu kagaýz biletine ýa-da umumyň şu dokumenti nähil göz öňüne getirip bolýar Aman Murada? Bir etler döwri giňden meşhurlugy eýe bolan ýagdaýdy. Alaytada beýik watançylyk urşylaryny ondan soňky 3-10 ýylyň dowamyna etlerde içki 3%-li raýymlar, ýagny algy bergi pul kardylarynyň obligasiýasy we ullanylýady. Özüm şolar çykarylanyna ýön ölçem bilen hagly däl, eýdem edil pulun çykarylýan gymmat bahary haglylara çykarylýady. On börüýte goragy bardy, onu içem bilen adam ýaşap on dolanşa girip bilen ok. Ondan bular esasan etlerde milletin esasda geçirilýärdi. Ýöne 2
yol başı işgärlere wagtlary isleseň de islemeseň de obligatsiýany planjy obligatsiýany ararsyň diýilip şol aýlygynyň uzunlugyny zaýmyň obligatsiýanyň bahasy tutup garanyp onuň deregine täze çykarylan täze dolanşyga girdilýän obligasiýa pulun tölen adamlara paýlanyp berilýärdi. Amanrada bulardan nähil peýdalanýar? Bu obligasiýa hereketdäki algy bergi dolanşyk pul hagynyň ornuny tutýardy. Wasal obligasiýalaryň utuş tablitleri metbugotda çap edilýärdi. Şol oýnalýan oýunlarda da obligasiýa bolan adamlaryň belli bir bölegi maliýe serişdesine eýe bolýardy. Egerde obligasiýanyň oýunlarynyň gesirlerine gypdynsaň, onu obligasiýany döwlet bankyna ýygyna tapşyryp, onuň bahasyny şoňa goýulan hümmeti ýani puly ýygyna aryp bolýardy. Yan hem belläp geçmediýärli şeýler kagyd sizde de wady. Bu kagyd sizde nähil ýagdaýda berildi ýa-da siz nähil umyt bilen alypdyňyz? Bu obligasiýalary ýagny raýymlary men özüm aýlygymdan pul töläp satyn almadym. Ol maňa enem atam tarapyndan men gezdigime goýulan bir grew hökmünde bir pul hümmet hökmünde maňa sogat berildi. Bu ýagdaýymdan bir 30-35 ýyl bolup geçdi. Şol sogat berilen obligasiýalaryň täbirini men tabletde sap edilenini oýnadym. Şadanyň edeklerimi ýöne men şolaň başyna bolman bir özümiň golay adamlarymdan maňa berilen sogat hökmünde aýak takladym. Amanrada nähil netijesi boldy? Netijesi men mabetde däl umman Türkmenistanyň ähli raýatlar wagtynda da juda gynanyrdy netije boldy. Sebäbi esteriň dargamazynyň öňsiratyny ester dargan nöwrüni Türkmenistan döwleti obligasiýalaryň utuşyny geçirmejekdigini gylan etdi. Hem de olar banka tapşyran wagtynda da şolaryň hümmetindäki puly ödüni tölemejekdigini aýtdy. Ýöne oňa derek obligasiýalary süýşürtgüler banklaryna tapşyrmagy, süýşürtgüler bankynyň da şol obligasiýa eýlerini ýörüýte depterçäni berjekdigini, golay ýyllarda obligasiýalaryň pul hümmetiniň onuň eýlerini öwrülip berjekdigini döwlet derejesinde ýylan etdiler. Adamlar mekatak çykalyw hökmünde o şert kabul edip obligasiýalaryny döwlet banklaryna, kassalarına tapşyrdylar. Bu umydym bu çekmedi. 1993-nji ýylyň noýabr aýynda Türkmenistan milli valyutasyny manada geçenden soňra şol obligasiýalaryň pul ödünüň pul kardynyň tölenmejekdigini banklarda süýşürtgüler kassalaryna açsan aýtdylar. Şol ýagdaý häzirem dowam edip gelýär. Adamlarda şol süýşürtgülerini atenetiniň özüne miras hökmünde beren süýşürtgülerini almagy şu neçeli hiç ýyl mümkinçilik ýok. Kardeşimiz Yahranyň Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda internet sahypalarynda gozgalýan meseleler barada pikir paýlaşmagy çagyrýarys. Öz pikirlerinizi ma'lum etmek üçin Azatlyk radiosynyň azathabar.com websaýtyna, Facebookda Azatlyk radiosy hem WKontakte sosial ulgamynda Azat Habar sahypasyna tesvir ýazyň. Azathabar.com websaýtymyzda Türkmenistandan derweden.net ýa-da garawum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýär. Saatlar hareketmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.